Kaka sen gitseň men näme ederin? Oglum. Gitmäýdä. Boldy sen indi maşgalaly oglan. Sen indi goç ýigit bolduň. Seret, men sözümde durdummy? Bagt, Bagt gülle toý etjek diýdiň, dogrumy? Etdim. Iller diňe toý edýär, men saňa tutuş restorany alyp berdim, oglum. Şo restoran indi bize degişli, dogrumy? Kaka sag bol, kaka. Hwatit, hwatit. Seret, Simbat synok. Indi seň öz gelniň bar. Siz aslynda medowy mesise gitmeli. Ýöne siz o zatlara düşünmänsoň, men ejeňi alyp gidýän medowy mesise. Medowy mesis bolanda balaý. Men düşünemok o zatlara kaka. Ýöne dogumesli näme doktorsymy? Aý otursana saňa entek kyn o zatlar düşünmek. Men indi dynç alanda günde-de toý hudaýa şükür. Bir hepdäň içinde ýedi toý bolýar. Ýedisinem özüň alyp çykmaly. Bolýar kaka bolýar. Men oglumy saňa tabşyrýan. Ýöne restoranym ogluma tabşyrýan. Düşündiňmi? Garaz, oguljygym, seň etmeli işiň restorana hudaýa şükür gül ýaly. Sen esasy üstlerinde durmaly, esasam ofisiantlaryň üstünde durmaly. Bor kaka. Şu ofisiantlaryň üstünde durmasaň bolmaz oglum. Bolýar. Men saňa ýürekden ynanýan oglum. Diňle meni. Biz o näme mesýet? Medowy mesýet. Howwa, biz döwürdeýän oguljygym ýokdy o zatlar, howwamy? Onnoň indi bizem gidelä. Sizem ýaşlygyňyzy ýatlaň-da. Şeýdä bir ýaşlygymyzy ýatlaly, o diňle. Sen bar-a, men jaň edip duran, ýöne eliň öçüp, eý, şu öýlenip elini öçürip başlapdyr, peradresasiýada goýýar, şu öňküler jaň edýär. Öýdäki o eliňi öçürýän zat diýmesene. Aý, oýun edip goýberdim-dä, gyzym. Zarýad ölýän eken-dä, zarýad ölýän eken. Zarýad ölýär. Onda näme? Gaýta-da gaýta aýdýan. Men jaň edip duran ofisiantlaryň üstünde durgun. Hökman. Gözüňi aýyrma oglum. Bu zatlar kyn hem iş däl. Men hem ýaşkam sen ýaly aljyraýardym oglum. Sag boluň kakam. Sag boluň, sagman baryň. Alan gyzym, indi men saňa diýýän. Beýdip seretseň men gorkaryn. Şoň üçin kakamyň sözüni ýere ýykman, ofisiantlaryň üstünde duraly. Ýör. Medow mesjit näme onda başladymy? Nesip edende. Bir kofýajyk etsene inim. Goýsana. Ekonom etmeli. Keýpini alyp gaýtdym men. Ýanym bilen getirdim kofýa. Wiý, saboý etdiňmi? Saboý? Hawa, saboý etdim. Taýýarja. Ine. Men ogluma jaň edip göreýin onda. Et, et. O kaka. Simbat synok. Ine kofýa. Gowumy? Gowy, gowy kaka, gül ýaly. Işler dowam edip dur. Nädýäň üstünde dursuňmy? Waý bilim-eý. Üstünde durun kaka ofisiantlaň. Gön üstünde dur. Bizem berekella begenip otyrys guwanyp. Bolýa kaka. Gön üstünde dur. Ýöne kaka bir hili bulaň üstünde dursaň işlänoklarmy näme bir hili bir hili bolup dur daro. Malades oglum. Ha. Kaka öýdäki himem üstünde dur. Ýöne ýaň üstünde durdy welin bir iki sanysy maýyp boldy olar işden çykyp gitdiler biriniň boýny döwüldi biriniň eli döwüldi. Aý onda ol durmasyn üstünde özüň duruber ýetişiber o başga zadyň üstünde işlär özi. Işden çykýardy ulaldyp aýtmasana gyçala boýunlary gyşardy ýöne turarlar häzir ýatyr ýöne. Men durýan kaka, men üstünde durýan. Düşündiňmi? Sen durma diýýär kakam. Ölýän bolsa. Bolýa bolýa oglum. Saňa ynam uly. Ynam umyt we söýgi. Bor kaka, dawaý, paka. Ejem bilen bileje sagmanja dynç alyň, dawaý. Dawaý dur beriň, dur beriň oglanlar. Üstüňizde dur diýdi kakam. Üstünde dur diýdi, arkaýyn boluber. Men bala oglum durar, akyl oglum durar.